Şuňur Tomson ahyrky aýtady okuw ýylynyň ýetip gelýändigini aňlatmak bilen ýurdumyzyň şäherlerini we owalaryny guralan mektep bazarlary köp adamly ýerlere öwürlýär. Hot şol ýerlere enatalar çağılaryny mektebe gineşiklerini okuw esbablaryny alyp bermek üçin her gün gelýärler. Däp boýunça guralan söwdany okutlarynyň tekçelerini, haritliň we okuw esbablarynyň giň köp türlü görnüşleri çykarylypdyr. Şol önümlen köpüsiniň ýurdumyza öňürilýänligi bellerliklidir. Gahrman arkadamy tarapyndan başlanan bilim özgörtmeleri netijeleri häzirki döwürde arkadaly gahrman Serdarmy tarapyndan üstünlikli ösürilip, şol özgörtmeler biziň durmuşymyzyň keşfinde, biziň jemgyýetimizde düýpli üýtgeşmeler görkezýär. Özgörtmeleň benýadyny bilim ulgamynyň ösüşleri besenen nusgasy goýulýar we ösün jemgyýetiň keşfi esaslanyrylýar. Bilim ulgamyna ýol goýulan eşeň netijesinde döwre we çağalar baglary, mektepler gurulyp olar ýokary derejeli, kämil hünärmenler bilen barha netijeli öpçünidilýär. Mektepleň eşini kompýuter enjamlary, täze tehnologiýalar, interaktiw multimedia fany bilim usullary giňden ornaşdyrylýar. Amalaşdyrylýan bu işler ýaşamyzyň döwrüň talaplaryna laýyk bilim almaklaryna, sagdyn ösüp jemgyýetimize münasip adamlar bolup ýetişmeklerine ýardam edýär. Eger uly özgörtmeleň çäklerini milli bilim ulgamyny kämilleşdirmäge aýratyn ähmiýet berilýär. Bilim ulgamyna jemgyýetimiziň we döwletimiziň bundan beýlekde ösmek üçin binýatlaryň esas hökmüne garalýar. Häzirki döwürde ýaş Türkmenistanyň döreçilik taýdan kämilleşmek üçin giň mümkinçilikler döredilýär. Bu gurda ädilýän ädimler ilkinji nowatda dolu derejeli we köp ugurly bilim almak, zazlaşykly ösen ýaş nesli hakyky watançylary terbiýelemek üçin zerur şertleri öpçün etmäge gönükdirlenir. Çünki häzirki ýaşamyzy ýakyn geljekde ezid watanymyzy täze bilen sepkitlere hemde uly üstünliklere ýetirmelerler. Şoňa görä-de ýakynlaş gelýän 1 sentýabr bilimler we talip ýaşary güni uly täze okuw ýylynyň başlanýanyny alamatlanyrýan bayramçylyk bolmak bilen birlikde watanymyzyň hasam gülläp ösmegi, awadançylygy, halkymyzyň ýaşaş durmuş derejesiniň ýokurlanmagy üçin esasy şert hökmüne biziň döwletimiziň ýaş raýatlarynyň geljekdäki bagtyýarlygynyň behbidini alyp barýan ägürt uly ýeşiniň öz boluşly ýüze çykmasydyr. Türkmenistanyň dökme senagat ministrliginiň mektup okuwçylaryna niýetlenen önümlerine uly orun değişidir. Belenşäli dökme önümleri halkymyzyň uly islegine eýe bolýar. Ýurdumyzyň ähli vilayetlerine we paýtatymyz Aşgabatda mektep bazarlarynyň mögsümi dowam edýär. Şolarda enatalan persentlerini mektebe taýýarlamany gazanmak maksady bilen olara zerur egneşiklerdir esbablary. Mektebe değişli serişdeler satyn alyp bilmekler üçin hemme şertler döredildi. Mektep bazarlary gerekli haritler bilen dolu derejede öpçün edildi. Mektep bazarlarynyň hemme zerurlyklary eleter bahalardan satyn alýan ateneler ýurdumyzda ösüp gelýän nesil barada hemme taraplaryň alet edilýän üçin gahrman arkadamyza we arkadaly gahrman Serdarmyza tüýsürekden hoşçalyk bildirýärler.